Salam dostlar, menin kanalıma yine de hoş geldiniz. Men Mehri. Bugünkü temam bolsa menin nädip New York ştatında prava almak hakkında aydasım mele. Olam men başka ştatlar orada aytacak ese ve Amerika в общем-то o da federal правительство olan son bilmeyenler için şeyle aydayın. Her ştatın öz nemesi var, zakonu var. Her öz ştatın öz pravilaları var. Otan her ştat özü bu bir adet yani nädip nehili короче pravanda adam nädip bermeliğini özleri bir adet ya da şoň üçin men New York hakkında bugün gürleşesim mele. Eger siz New York'tan başka ştatda yaşayan olsanız onu başkarak şu öz ştatınızın pravilalary barada internetde gözläp bilersiniz. Tak, birinci pravila. İlk başta prava almankanız siz berde teoriya testini geçmeli. Öňe şeyledi, yani siz odada barýaňyz, şeýeriň DMV'sine barýaňyz, Department of Motor Vehicles diýilýär. Osaň şoňa barýaňyzda şo ýerde prям ýazylýan test alýaňyz. Olam elle ýazaňyzda kompýuteriň başynda oturup, 15-20 tanak soraga jogap berýäňiz. O sorawlaryň umum sorawlar, ýani tam bul svet näme alamat anlatýar, stop sign näme anlatýar. Şoňa zatlar da umumy ýürüteni okulýan kitap bar, şo teoriýasyny okumak üçin şonu okap bilersiňiz elbetde, eger isleseňiz. Ýöne men açynym aýtdym, özüm aýtaýyn bolyn. Men şu kitabı okap başladım. İçimizde var. Lev Tolstoy'un Vayna i Mirni. Bir hepten içinde hem tomunu okap kuturdum. Yani şol gidecek prava kitabı okap başladım. Onun konkretli içimizde. O zaman YouTube'a girdim de YouTube'da da ettim. YouTube'da öğrendim hem medadı. O zaman YouTube'dan öğrenin dadım bilenim. O da egzamine girdim de şu teoriyasını tapşırdım. Şeyle çınım maydayında. O zaman her yönünde COVID sebepli o da 60'ın teoriyasına inni ödün fizikski şu Department of DMV'ye barman ödün online edip bolýar ekeni DMV'nin website'inde online tavşirliyor. O zaman как бы da şol yalancıktan etmek isleyenler için конечно go şans diyen ýalyrak ýa-bir dostumuz gapdalyňda oturup size kömekler dese olam aýdaly go şans fizikski gidip şu testi zdawać edenler. Короче, soň şu testi teoriya testi zdawać edenler soň size o da adetýärler size wagtlaýynça provisional license berýärler. Driving permit diýilýär. O permitem olam tipa kak prava ýaly ýöne prava da, to есть polny prava da. Siz helki permit bilen gapdalyňyzda уже pravasy bar adam bile sürüp bilýäňiz şu eliňizdäki permit bilen. Özüňiz ýek özüňiz sürüp bilýäňiz. Eger maşyn sürjek bolsaňyz, o zaman şoň üçin meselem tam doğunuňyz bile ýa dostuňyz bile elinde dolu pravasy bolan adam bile sürüp bilýäňiz. Ondan soň siz odat şol временно праваны alaňyz soň siz уже hakyky prava aljak bolmaly. Onam sürmäge öwrenýäňiz. Soň sürmäge ýa öňünden özüňizden bilýänsiňiz, belki da öň sürüp belki Türkmenistanda da sürüp beren bolsaňyz. Eger bilmeýän bolsaňyz onu ýürüte учебный şkolalara ýazylarsynız. O zaman учебный şkolalarda siz meselem 6 ýa 10 sapak alarsınız özüňize näçe gerek bolsa. Şey diýen bodat şo ýerde size учебный şkolada da ýürüte bradrak pul üçin demet bilýärler, näme diýilýär. Şo testde, sürücülük testine size ekdiben bilýärler, şolaryň maşynyny ulandyryp bilýärler. Дело в том, что var driving test etýäňizde, to есть maşyny sürüp şu testten geçýäňizde, şonu o da ýa siz şu test edilýän ýeri öz maşynyňyzy alyp gidebilýäňiz ýa dostuňyzyň köýüne wagtlaýynça alyp bilýäňiz ýa da şol sapak öwrenýän, şu sürmäge öwrenýän şkolaňyzyň maşynyny ulanyp bilýäňiz. Otaň eger şu sapak öwrenýän şkolaň maşyny ulanjak bolsaňyz, onda bradrak depanýysyna pul tölemeli bolýar. Olam bu şu uçenýärlerden puluna girýär, onçakly kän gymmatda. O son yeniden o da siz helki aydaly şu 6 sapagy geçtiňiz diýeli özüňize uwerini 5 saatlyk allyňyz. 5 saatlyk teoriya sapagy var ýürüte. Onam men size online geçtiň bolýar. Onam mektebe şkola bagly, конечно, umum online geçtiň bolýar. Ýöne men size var şonu sowet berýän. Şu 5 saatlyk sapagam alyň, eger sürüp zat edip bilmeýän bolsaňyz, teräbi köp zatlar öwrenýän, osaň instruktora köp sorag bermän şansyň bolýar. Umumy da öwretýär da, osaň yalanjykdan alanyňyzdan ýa da şu lişni pul töläp nemedeningizden ýa online zat edeningizden lutşy şu даже online alsaňyz şoňa dolu üns berip şu 5 sagatyny bir zat öwrenjek bolun 5 sagatyň içinde de. Osaň
siz helki sapa allığınız diýeli 5 saatlyk allığınız 6 sanak urowam allığınız da sürmegem öwrendiňiz indi siz testde taýýar diýeli da osaň aýdal indiki birinji gün no tam sizin testiňiz no size o da soruýarda şu testde datany wybirać etmänken toýsuna size şu näme водительский школа soruýarda sen nerede testin geçiresin gelýär diýe. Osaň imne New York'un içinde bir topar test geçirilen yer var. Toýs Brooklyn'ın içinde var, Red Hook diýilen yer var, potom Flatbush töwerekde var, potom Staten Island'da var. Staten Island'ın ödüňiz New York'da ýaşaýanlar bilýänsiň Staten Island'yň nerdeligini. Osaň biziňkiler wara köplenç Staten Island'da egzaminlerini alýarlar, sürücülük egzaminini geçirýärler. Потому что Staten Island aneme aňsadrak gelýär biradrak. Red Hook'da bir hili dar hemmedat kynrak karoçy men Red Hook'da şu egzaminim geçip gördüm bolmady başa varmady. Otaň Staten Island'da neme egzamini geçtim bolen normal hemmedadım goýuşdy. Otaň Staten Island'da da şu sürücülük egzaminini neme geçmek üçün siz yine de YouTube'a girip YouTube'da görüp bilýäňiz Staten Island'ın şu neme sürücülük egzamininde sürdürýän yerlerini diýen ýaly men linklerini goýaryn elbetde. Osaň mene wara egzaminimden öň şol YouTube'daky videolara seredip eýýam sürjek ýolumy aýdal ýatdan öwrenip gittim diýen ýaly. Osaň şoň üçin maňa has bir hili aňsat boldy. Size de şonu sowet edýän. Osaň potom neme Staten Island tak что выбирать edip bilersiňiz eger ýok Staten Island islam okdysa meniň joram arada Brooklyn'ın Flatbush diýen ýerinde şu testini geçipdir. Osaň normal aňsat geçdim diýdi. Gowa kene aňsat eken diýip şey diýdi. Osaň meniň bilen osaň meniň Brooklyn Flatbush ne derdim ýene it's okay как бы men oda Staten Island'da geçtim. Вот потом neme tak yenedim. Короче oda насчёт şimdi bizim prawalarymyz, zatlarymyz barada da neme berde обычно prava aljak bolsaň, обычно tam state ID prava dat aljak bolsaň, social security number diýilen zat gerek. Olan bir öz identifikasiýon nomeryň da meniň öňki Amerika gelen soň etmeli işler diýen videoma seredip görseňiz, men şu barada detalny gurrun berýän. Otaň şu social security nomer bolmasa, öň meselem size şu prava almak bolanokdy New York'da. Ýöne inni täze zakon geçirli, o zakona da neme New York Green Light Law diýilýär. Olam neme ýaşyl renk law da prava zakon da. Короче, şon diýilýär, şu zakonyň size social security hukmy anamda. Toýsy social security realny New York'da imенно prava alyp bilýäňiz. Başga ştatlarda bilemok, ýöne New York'da alyp bilýäňiz. И как бы Oňa neme diýilýär? Standardny prava diýilýär, standard driving license diýilýär. Osaň siz ol pravany alsaňyz, social security siz обычно standardny pravany alsaňyz, siz ol prava bilen Amerikanyň içinde syýahat edilen, syýahat diýemde maşyny sürüp bilýäňiz, problemasy ýöne meselem samolyotda zatda minöňizde pasportyňyzda derek şu ID-ňizi standardny ID-ňizi görkezip bilen dok. Samolyotda da minöňizde pasportyňyzy görkezmeli bolýar. Prosta Amerikada как бы немеда федеральный неме водительский праваңладың болса, яда федеральный state ID-ңладың болса, onun arkayın самолетта Türkmen pasportun görkezmen şol ID-ňle geçikide aýaňda, indi Amerikan içinde uçdun. Osaň ýöne indi şu standart neme bilen bolsa, siziň şu social security alyn prawaňyz bilen şon ýaly şäher arasy samolyotda putşestit edip bolanok. Ýöne başga nemelerde arkayın putşestit ederler. Tam poýuz dedi, maşynyňy sürüň başga ştatda şu prawaňyz bilen oňla hiç problemasy ýok. Şonu prosto oda dedeň idim duýduraýyn idim. Osaň neme şol standardny driving license oda водительский права dokument bereňizde siz neme как affidavit'e gol çekmeli. Toýs mende ömrüm neme Amerikanyň social security numeri bolmady da diýip şon ýaly güwä geçip gol çekmeli bir hata. Toýs dokumentasiýalaryň arasynda şonu neme isleýärler da. Osaň indi size Washington odat gerekli zatlar dokumentasiya tarapdan men internetde gördüm. Asla olaryň ara dokumentasiya liste ýaman kene siziň özüňiz internetde girip görüp bilersiňiz. Dokumentasiya diýemde şol prava dokument taşıraňyzda da siziň şol görkezmeli dokumentlaryňyz. Osaň men ýöne size opşiraklarynyň spisigini aldım, которые обычно ulanýanlarynyň spisigini aldım. Osaň mundan başga da girip internetde girip spisiklerini görüp bilersiňiz. Tak что ine şu zatlary siz neme предоставлять edebilýäňiz. DMV, to is Department of Motor Vehicles, to is pasportyňyzy, Türkmen pasportyňyzy görkezip bilýäňiz, green card'yňyzy, green card'yňyzy görkezip bilýäňiz. Osaň neme valid I-94 stamp. Ony to is I-94 eta neme
94 ştamp eta Amerika goňaňyzda şonda gonaňyzda sizin pasportyňyzda ýürüte bir ştamp goýulýar, ýelmenliýär bir kagaz şoňa näme I-94 kağız da ştamp diýilýär. Men hem suratyny goýaryn, siz görürsiniz. Şonam eltip bilýäňiz. Potom eger Social Security nomeryňyz bolsa, kollejiňyzyň ýene üstü bilen alyp bilen bolsaňyz ýa green card'yň üstü bilen alan bolsaňyz, tam loteriýada utup alan bolsaňyz, onda şonam berip bilýäňiz. Potom bankaski şotyň nemesini berip bilýäňiz, hatyny berip bilýäňiz. Tipa tam meniň sizin özüňiz adyňyzdaky bankaski şot karoçy da ýene şunun adında Bank of America'da şunyalı şot var, şunyalara katı berip bilýäňiz, osoň ya da nemeni berip bilýäňiz, elektriçistva, gaza da o zat ýazylyp öýüňizde, osoň şu adyňyza elektriçistva ya gaza tölegi gelse hat, osoň şoňadan neme bilýäňiz da şu hatan berip bilýäňiz, görkezip bilýäňiz şu DMV, şoby prava üçin dokument tapşyrmak üçin. O da adam görkezip bilýäňiz. Eger kollejda da okap beren bolsaňyz, bäri studentski viza bilen gelen bolsaňyz, onda neme kollejiňizden haty bahalaňyz zatlaňyzdan görkezip bilýäňiz, tipa men şu kollejda okaýan, osoň neme ene şu kollejimin ID'si diýip, siz kollejiňizden ID'sinden görkezip bilýäňiz. Toýs şu dokumentlaryň bar, hemmesini görkezmek hökman däldi. Şulaň 2-3 tanyny görkezýäňiz. Toýs ya pasport ya green card ya da bilemo kollejden transkript ya yine şonyaly 2-3 tanjany saýlaýaňyz, arasynda da şolary görkezýäňiz. Osoň size diýem, o da kak dokumentasiýa şu başaryp bilýäňiz da neme prava üçin. Potom ýene-de neme şol fakt bareken men internetde okudum, neme siz New York ştatyň içinde, toýs New York ştat, New York şäher içinde öz inostranny водительский право bilenem sürüp bilýär ekeniňiz. Men onu internetde gördüm. New York ştat водительский праваňyzyň международный bolmagyny требует edenok. То есть, видимо, есть такое международное право diýilýän bir zat bar ötýän, видимо, ýürüti ütgüş şük bir zat bardyr da, я не знаю. Olen şoň международный bolmak hökman däl ekeni pahodu. То есть, öz ýurduňyzdan bolsa da tam Türkmenistanyň prawasy bolsa da siz New Yorkda şo prawa götüreýinçä sürüp bilýäňiz. Ýöne başga ştatlarda sürüp bilýäňizmi bileňizmi, onu bilemok. То есть, meselen belki New Jersey ya Pennsylvania ştatında может быть size как бы diňe Türkmenistanyň prawasy ýetýän däldir. Belki sizin Türkmenistandaky prawaňyz международный sertifikasiýowany bolmalydyr da, может международный prawa gerekdir. Şoň üçin başga ştatlarda hiç ştat aýdy bilemok. Ýöne New York ştatynda öz Türkmenistanyň prawasy bilen ya Rossiýadaky prawaňyz ya ýene любой bir ýurtdan prawaňyz bolsa şo prawa götüreýinçä siz sürüp bilýäňiz New York ştatyň we New York şäheriň içinde hiç kim işte de hiç ştat diýenok. Ýöne конечно желательно bärik geleňiz soň siz öz adyňyza amerikanski prawa alsaňyz has gowy bolar. Ýene bir da как бы aklyňyzda saklaň, toşda eger siz meselem ýene meniň türkmen prawam bar, menem şun amerikanska ütgötjek diýseňiz, onda siziň türkmen prawaňyzy eliňizden alyp bilýärler we bärde ýok etýärler, musrodyň ýalarda. Osoň eger siz musrodyň almany islemeseňiz, onda türkmen prawaňyzy как бы dokument tapşyraňyzda türkmen prawam bar diýip görkezmek hökman däliýek bolan. Osoň ýa-da neme olar aýdyňyzyň maňa gerek o prava diýip şeýledem aýdy bilýäňiz. Toýs onu eliňizden gidirip neme ýyrtyrmak hökman däliýek bolýanda, ýöne конечно özüňiz bärik gelip prava alsaňyz siziň özüňizde gowy bolar. Potom tak и o da международный праваңыз, то есть türkmen prawaňyz neme ingliz dilinde bolsun nemeleri, sözleri datlary, потому что bärde birden sizde politseyski dudursa sizde o da nemedir, jerime zatýasy eyle karoçy siziň prawaňyzy barlamak islese, siziň prawaňyzy okap bilmeli şu inglizçe bolsun. Вот şonýaly, potom o da eger neme bolsa siziň prawaňyz meselem diňe D klasa ýazylsa, to есть diňe kiçi maşynda sürüp bilýän diýip ýazylsa, siz şol prawaňyz bilen tam trak zat sürmersiňiz, tam gruzavik zat sürmersiňiz. To есть prawaňyz siziň haýsy klasa berilen bolsa, belli nemedak maşyn klasa berilen bolsa, şo maşyny sürjek bolun, şondan çykmajak bolun da, şo prawa nemeden çykmajak bolun. Разрешениyadan. Potom eger siz meselem politseyski dudurdy, eger siz krasny света da geçtiňiz, eliňizde türkmen prawaňyz bilen, osoň politseyski size birden neme berse, jerime berse, siz şu jerimeni hökmany suratda gidip töläňiz. Sebäbi siz tölemeseňiz, inostranny prawaňyz bilen şeýdip siz tutulur da, onu tölemeseňiz potom odat bolar.
size indiki yedek size tutulur. Size hasam ulu cerime salınır. Поэтому лучше не рисковать, лучше odad etmeng, может elinizden prava alır, поэтому да, лучше не рискуйте, tölen сразу. Потом, eğer siz Amerika'da, New York'ta, скажем так, да, нелегально yaşayan olsanız, nelegalno işleyen olsanız, nelegalno, короче, legalno bolmasanız, onu size berdi, neme prava beren oklar, siz prava alıp bilendir. То есть, siz ya student olmalı, ya turist olmalı şu yerde, то есть, vizanızın nemesi dolmalı derler, vakti dolmalı. O zaman ya da, mesela, я не знаю, нема гачаклыга başvuran olsanız, ona müdahale edip bilýäňiz. То есть onda da siz legalny bolup bilýäňiz, потому что sizde как dokumentlar berýärler da, neme social security number da berýärler olsaň, ona neme diýilýän, главное, чтобы nemäňiz statusyňyz legalny bolmaly. Nelegalny bolsaňyz, onda siz prava alyp bilýäňiz, даже New York'da da alyp bilýäňiz. Обычно New York такой либеральный штат дип hasap edilýär, ýöne onda da bärde nelegallara ruhsat beren oklar prava almaga. Вот, потом да, bollu dostlar şey diyorum, şunu temam tamamlayan, eğer sorunuz adınız varsa arkan komentarda yazıp bilirsiniz. İndiki de görüşünce sağ olun, paka paka.